Türkmenistan 2024-nji ýyl raýatlaryň arasyna syýasy maýylganlyk arzuwlarynyň hyjywlanyp, aň düşünje, pikir we söz azatlygy giňişligine ýumşama meýilleriniň şeýlede has ýygjamlaşýan açyk pikir alışmalaryň göze ilip başlan ýyly hökmüne ýatda galdy. Jemgyýetiň ta tähligatlaryny öz içine alyp online we offline giňişliklerde bolup geçen açyk pikir alışmalar köplenç halkara arenasyna bolup geçen wakalary galy berse-de ýurtda dowam edýän syýasy, ykdysady we sosial meselelere gönükdirilýärdi. Ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyny ýakyndan synaýan synçylar wagtyl şeýle meýillere raýat raýdaşlygynyň pynty açma hökmüne baha berdiler. Bu erkin häsiýeti eýe bolup barýan açyk söhbetleriň mazmuny bolsa pyntyklaýan pikirler atlandyrdylar. Türkmen häkimetleri azat söz, erkin medeniýet boýunça durmuşa geçirýän çäklendirmelerini saklap kaldylar. Şol bir wagtda internet ulgamynak maglumat çeşmelerine gödäwçilik işleri hem dowam etdirildi. Ýöne şeýle çäklendirmelere garamazdan synçylar jemgyýetde maýylganlygy teşnelik meýilleriniň geçip barýan ýylda has köp göze ilendigini aýtdylar. Maý aýyna ýapyk Türkmenistana baryp görmegi başaran Amerikaly ylmy işgäri, Amerika Aziýa meseleleri boýunça Oxford jemgyýetiniň prezidenti Edward Lemon Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmen hökümetiniň açyklyga tarap ymtylyşlarynyň duýulýanyny aýtdy. Men ol ýerden özgörüşe bolan serasaply umyt duýgular bilen gaýtdym. Diýip Lemon şonu Azatlyk radiosyna gurrun beripdi. Kynçylyklaryň höttesinden gelip bilseler Türkmenistany üýtgeşiklik bolup biler. Diýip ol beledi. Adam hukuklaryny basgylamakda tankid edilýän Türkmen hökümetiniň wekilleri şol gabatlar megerem ýurdun taryhyna ilkinji gedek dünýäniň öňüne barjy hukuk goramalarynyň biri bolan Human Rights Watch guramatynyň wekilleri bilen Jenewada duşuşdy. Bu ýygynyň jekme-jekligi barada maglumat berilmedi. Ýöne Türkmenistanyň hökümet edaralarynyň we döwlet guruluklarynyň maglumat çeşmeleri 28-nji maýda geçirilen bu ýygnak barada habar berdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasy, Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň maglumat çeşmeleri bu duşugy merkezine çektiler. Türkmenistan medeniýet azatlygyny dünýäde izah koranlary eýlemegi dowam etdirdi. Ýöne geçip barýan ýylda bu ýurt serhesiz reportýerler guramasynyň ýyllyk hasabatyna öňki ýyllar bilen deňeşdirilene 5 basgança öňe tüýüşdi. Türkmenistan bu hasabatda 180 ýurdun arasyna 2020-nji ýylda 179-njy, 2021-nji ýylda 178-nji, 2022-nji ýylda 177-nji, 2023-nji ýylda 176-njy we geçen 2024-nji ýylda bolsa 175-nji boldy. Synçylar dünýäde soňky ýyllarda medeniýet azatlygynyň ýagdaýynyň umuman yaramazlaşýanyny aýdýarlar. Türkmenistan hakymy aýlamy meýilleri ýurdun medeniýet sahypalaryna şöhrelenmeýär, raýat işçiligine esasan sosial ulgamlarda has göze ilýär. Bu meýiller soňky bir näçe ýylyň dowamyna ýurdun daşyna raýat işçiliginiň hasy ýygjamlaşýan pursatlaryna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary, ýerli çeşmeler, synçylar, intelligensiýa wekilleri we beýlekler ýylyň dowamyna şeýle meýiller barada ilgiderli habar berdiler. Ýylyň başlaryna türkmenleriň arasyna açyk maslahatlaşmalar bilen bagly ilkinji habarlar Rus opozisiýa syýasatçysy Aleksey Navalnyň 16 fevralda Sibir türmesine tarpa taýin aradan çykmagy barada boldy. Türkmenler açaçan görnüşde bu fajigaly wakany ýazgyryp çykyş etdiler. Mart aýynyň ahyryna Türkiýede geçirilen ýerli saýlawlarda opozisiýa partiýalarynyň Istanbul we Ankara ýaly iri şäherleri eýlemegi hem Türkmenistana raýat jemgyýetiniň muştoklaryna umyt we görelde görkezdi. Olar özara pikir alışmalarda ses bermegiň ähmiýetini, saýlawlaryň güýjüni aralyp maslahatlaşdylar. Şeýle mart aýyna öz aýalyny urup öldüren Gazak ministriniň kaziýet dinlenşigi hem türkmenleriň arasyna möhüm maslahatlaşmalary tutuşdurdy. Raýatlar bu waka seredip türkmen ýolbaşçylarynyň maşgala durmuşyna syn etmäge çalışdylar. Şeýle türkmen jemgyýetine maşgala zorlugynyň gerimini ölçermäge synanyşdylar. Ýöne aprel aýynda türkmen häkimetleri açyk pikir alışmalara garşy herekete geçip başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda bilim resmiýetleriniň mekdeplerde mugallimler bilen gurrun döşükleri geçirip Türkmenistany we halkara arenasyna bolup geçen wakalary maslahat etmezligi, hatda bular barada hojalyklaryň öz içinde hem gurrun etmezligi tapşyryp başladylar. Ýöne ýyl tarasyna sosial ulgamlarda iş ýerlerine peýda bolýan açyk aşgana gurrunlary, syýasy we sosial meseleleriň aranyp maslahatlaşylmagy synçylary göre häkimetleriň pikir gödäwçiligi synçyklaryna täsir etdi. Türkmen rejiminiň berk internet we maglumat senzurasyna, özüňelik we ýapyklyk syýasatyna garamazdan türkmen jemgyýeti megerem soňky 10 ýyllarda ilkinji gedek açyçan şekilde sosial kynçylyklar hakkında köpçülikle gurrun edip başladılar. Diýip Aşgabatda synç şonu Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Munyň ýa-da aprelde Balkan welaýatyna töleksiz VPN-ler petiklenip saglyk işgärlerine sosial ulgamlardan peýdalanmak gadagyn edildi. Apreliň ahyrky hepdesinde bolsa ahly welaýatyna häkimetler döwlet edaralarynyň işgärlerinden imo we beýleki sosial hasaplaryny ýapmagy talap edip başladylar. Maý aýynyň ortalaryna Lewapda VPN ustalary administrativ temmiýlere sedewar edilip başlandy. Şol gabatlar ýurdun durly künjeklerine aralaşan çygyly howa dowamly ýagyşlar sosial ulgamlarda paýlaşylyp pikir alışmalaryň täze tolkuny gaýtadan
tarapyndan jananyp başlady. Häkimetler howa hadisalarynyň öňüýsüz netijelerini görkezýän suratlary we videolary paýlaşýan adamlar bilen gürüňdeşikleri geçirdiler. Ýerli tinçler bahar pasynyň soňky günlerinde ýurdun ödüňlük siýasatyny gaýtadan gün tertibine getirip bu boýunça jemgyýetçilik pikirlerini gozgap başladylar. Intelligensiýa wekilleri ýurtda dowam edýän siýasy doňoklugyň, hödüňlügiň we ýapyklygyň Türkmen döwletine we halkyna gymmada düşýändigini aýtdylar. Megerem geçen çäriýe gasyryň dowamynda ilkinji gezek ýylar arasynda sosial mediada köpçüliklerin görnüşde ýurtdaky we dünýädäki diňe bir ykdysady, medeni, tebigi problemalar däl, eýsem siýasy meseleler hem tas açyk, yarım açaçan görnüşde ara alınıp maslahatlaşyp diskussiýalar arkaly dile getirilip başlandy. Diýip ýerli intelligensiýa wekili ýuwun azatlyk bilen söhbetdeşikde aýtdy. Geçip barýan ýyly halkara wakalaryna baý boldy. Şolaryň hataryna başada geçirilen möhüm prezident saýlawlaryna Joe Bidenyň iýul aýyna prezidentlik ýarşyndan çekilmegi Türkmen intelligensiýa wekilleriniň arasyna giňden aranyp maslahatlaşyldy. Şonu Bidenyň ýarşdan çekilip öz ýardamçysy Kamala Harris prezident wezipesine hödürlemegi Türkmen paýtagtyny intelligensiýa wekilleriniň giň goldugyna eýe boldy. Professor muallimler talipler bu wakany giňden aralyp maslahatlaşyp demokratiýanyň gymmaty barada pikir alışdylar. Aşgabatda sentýabrda bolup geçen halk maslahatynyň mejlisi hem synçlara görä Türkmen jemgyýetine syýasy ýadawlygy we syýasy doňoklugy belli bir derejede açyp görkezdi. Şonu mejlise gatnaşyjylaryň telekameraları ýylan ýadaw bakışlary, hatda ýygnakda oturan adamlaryň öňkü ýyllardaky berk düzgünli mejlislerden tapawutlukda bu gedek telewizionyada öz aralaryna gürüňleşip oturýan halda görkezilmegi maýylgylygy teşne jemgyýetde belli bir derejede umydyň alamatları hökmüne kabul edildi. Türkmen sosial media ulanjylary oktýabr aýyny Özbek häkimetleriniň ýyzarlamalaryndan nezir çekýän Özbekistany blogerleriň kejik barlyny alada bildirip çykyş etdiler. Häkimetler noýabr aýyny ýokary hujaýlaryň talipleri bilen duşup geçirip ýurtdaky problemlaryň üstüne açan videolary we suratlary internetde paýlaşmalygy talap etdiler. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary dekabrın başlaryna ýurtda sosial ulgamlaryň üstü bilen prezidente ýüz tutýan adamlaryň köperip başlanyny, häkimetleriň bolsa şeýle raýatlara mülakatlyk bilen jogap berýändigini habar berdiler. Munyň ýa-da eýsem bu mülakatlyk Türkmen siýasatyna köp garaşlan maýylgynyň boşlukçysy bolup bilermi diýen sorawlar peýda boldy.